Türkmenistan'ın prezidentinin paraxorluğa qarşı görüş ıglan edendigine qaramazdan Türkmenistanda esadan hem Aşgabat şäherinde paraxorluğun mewjudligi barada aýdylýar. Mar vilayatynyň Aşgabada göýe önümleri, yumurtga, süýt gatyk ýaly ady önümlerini satmaga gelýän oba ýaşaýjylar mardan Aşgabada gelýänçeler demir ýol transport polisiýa işgärlerine para bermekden başlap Aşgabat şäherinde hem her etrapçada öz etrapçasyna gözegçilik edýän uçaklyk polisiýa işgärlerine para berip öz haretlerini satmaga mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Öz adynyň efirde tutulmadygyny soran Marla Denanyň aýtmana görä, olar güzeran üçin özlerinde bar bolan ady önümlerini Aşgabada getirip satýarlar. Bazarlarda oturup yer pul tölerden, bazarlardaky petekleriň bagasy juda gymmat. Onsoň özümiziň yumurtga, süýt gatyk önümlerini getirip berýän hemişelik alyjylarymyz bar. Olar hem biz bilen alalaşyp söwda edýärler. Getirýän haritlerimizi näse bolsa-da adamlar aýlyk gülük alýansalar gardyna berip öýe gaýdýar. Hem biziň belli alyjymyz bolýar, hem de alyjylaryň hem pulu bolmasa-da bizden gardyna harit alıp soňra aýlykda hasaplaşýarlar. Bu hem biziň bähwidimiz hem de alyjynyň bähwidine bolýar. Şol sebäpli kiçi tarapçylara aýlanmaly bolýar diýip ol dowam edýär. Emma ýolak çotlyna minenmekden demir ýol transport polisiýasynyň işgärleri ellerini terip başlaýarlar. Aşgabada aşýança kere tragyň çäginde demir ýol transport polisiýasynyň işgärleri bizden 5 manat pul alýarlar. Şol puly bermesek türlü bahanalar bilen bizi wagonlardan düşürjekdikleri bilen haýbat atýarlar. Ýanymda pulum ýok diýip süpjek gumanyň ýok. Daýda bol bahymrak, biziň hem wagtymyz ýok. Bary ýok 5 manat hem bermejek bolup durdyň diýip olar ýüzlerini garalyp göz haklaryny almasalar ýanyňdan giden oklar diýip ol aýdýar. Aşgabada gelip düşerlerinden sonra olaryň çykdaýjylaryň has artýandygyny hem satyjylardan esitmek bolýar. Kiçi tarapçylaryň uçaklyk polisiýa işgärleriniň işleri has açygyrak. Bu ýerde ele düşsek olara 50 manat pul berip sypmaly bolýar. Şol puly bermesek onda harydymy elmeden alyp galýarlar. Gaýdyp harydyň direksiz ýetýär. Egerde pulum ýok diýip bahana bilen sypjak bolsaň, onda polisiýa işgärleri yumurtga ýa süzme beräý diýip ýanyňdan aýrylman durlar diýip ýene bir satyjy aýdýar. Gün güzarany kyn oba ýaşaýjylary öz hoçlygynda öňýän süýt gatyk yumurtga ýaly önümlerini yerlejek bolum, şeýdi polisiýa işgärlerine ýal bolýandyklarynyň juda nägile bolýarlar. Sagalarymyz işsiz bar, güzarany hoçlykda öňdirýän önümlerimize bagly. Sagalarymyz polisiýa işgärleri ýaly müňden geçirip aýlyk alsadylar. Onda biz yssyda sowukda tergezden bolup Mariýal ýerden ýük göterip Aşgabada gelmezdik. Ýöneköy halkyň köpükden ýygnaýan gadanjyna göz dikip polisiýa işgärlerini nädip arkaýyn ýatyp bilýärkenler diýip satyjylar diýenýärler. Ýatlydyk geçsek şu ýylyň 10-njy ýanwarynda Türkmenistanyň prezidenti, içeri işleri ministri Mulik we öz garamagyndaky kadrlary keçip almakda göýberýän kemçilikler üçin diýip iň soňky bir käýinji beripdi. Emma paraxorlygy üçin bu sistemada gowluga garşy hiç bir özgörüşiň görünmeýändigini, içeri işleri ministrine bir käýinjiň berilip duran halatynda hem onuň garamagyndaky kadrlaryň iň bir süpüklik derejesine ýetip oba ýaşaýjylarynyň gadançlaryna hem el urmaklarynda wan etdirýändiklerini ýaşaýjylar näýtýärler.